Bu taýda bir musulman doganymyz soragy şu bolan, Ahun aga diýipdir, men namaz okaýamak ýöne diýýär-de. Onsoň azanyň sesini eşidende men salawat iberýän diýýär. Lä ilähe illallah okaýan diýýär. Alham okaýan diýýär. Yhlas okaýan. Şuň maňa peýdasy barmy diýip sorapdyr. Namaz okaýanak, ýöne azan eşidilende şu zatlary etýän diýýär. Dikkat ediň, onda käzatda bar-da, Amma Allahym gaty aýtýar diýýär-de, baba, pygamber şony gaty aýdypdyr diýýär. Meni pygamber gaýdany aýdyp berýär. Maňa gezek galsa, Ferowny jennete gitsin. Maňa näme? Menden kemejek bolup durana? Ferow eddaýy Hudaý edipdir. Hudaý sen bagyşlasyn, jennete ibersin. Maňa menden kemejek zat ýok. Emma wagty pygamber sana gaty aýdypdyr, aýdanyny aýtma bolýar-da. Bir adam namaz okyman ýören bolsa, namaz okyp bilen bolsa näme? Namazyna gaýym bolsa, owal güneňşiň daraň diýlen şondan aýrylar diýipdir. Namaza gaýym bolsa, namaz jamata gaýym bolsa, günäsiň daraň diýlen şondan aýryljak. Ikilenjen, gabyr azap şondan aýrylar. Üçlenjen, kyýamat gün name amaly, ýagny amal namasy sag eline berler diýipdir. Dördünjiden, poly syratdan, syrat köprüsinden ýyldyrym ýaly bolup geçer diýipdir. Bäşinjiden, hesap-kitapsyz jennete girer diýipdir. Kim bäş wagt namaza gaýym bolýan adam. Keşinde näme bar? Namaz jamat-da bar içinde. Şu Allahu Ekber Hudaý ulakan diýip durka, dünýäň işini goýup-da, amal bilen Hudaýdan ullamaklyk bar. Şaş bäş wagt namaz jamata gaýym bolmaklygyň özi adam şeýle düzetjek. Emma her kim namaz okymasa, namaza dogry durmasa, on bäş azap bar diýipdir. Bäşisi şu dünýede. Bäşisi şu dünýede, üçüsi öljek wagtynda, üçüsi gabrynda, ha, üçüsi gabyrdan turanda şu suratynda azap bar diýip. Bäşisi dünýede näme? Awal başdan ýaşaýşyndan bereket göteriler diýipdir. Namaz okymaýan adam ýaşaýşyndan bereket küllen göteriler. Ikilenjiden ýüzi-gözünde imanly adamlaryň nury bolmaz diýipdir. Ýüzi-gözi küllen tar görünýär-de, garaňky görünýär. Türkmen näme diýýär şoňa? Türkmen näme diýýär şoňa? Bir ýüzi-gözünde halawat çykýar. Halawaty gitýär ýüzi-gözüniň. Üçünjiden, ýagşy etýän işleriniň sogaby berilmeýär diýýär. Binamaz gelip ýa sadaka berýär, arada tutýar, kulhualla okaýar, alham okaýar, lä ilähe illallah okaýar. Şu okaýan zatlaryň sogaby şoňa berilmeýär. Dördünjiden, dogalary-da kabul bolmaýar diýipdir. Binamaz adamyň dogasy kabul bolmaýar diýip. Bäşinjiden, başdaky adamlar haýyr doga edýär bir-birine. Olaryň haýyr dogasy şu binamaz hankynda kabul bolmaýar diýip. Şije Hudaý saklasyn bir teleke ýagdaý. Bu telekelik belli-de näme? Iblis Häki jyllaň başlygy Adamata sežde etmäpdir. Diňe bir sapar. O seždede bar, biziň seždämiz ýaly ol häki dip sežde dämişdik, ýöne şeýle baş eňmemişdik ola şeýle. Ýa baş eňmemişdik. Şu diňe iblis birçe tarap Adamata baş eňmedik derekli Hudaý Tagalaň gapysyndan kowupdyr. Bu güne bäş wagt şu iblisi ýaradan Allah Tagala baş eňmän ýerde. O müň gün näme bolar hemşe adam? Bolsam, bäşse ýaňky şu dünýede. Üçüsi näme öljek wagtynda, öljek wagtynda diýipdir, aňrybaş zillet bilen öler diýipdir. Gaty peslikde öler diýipdir. Hawa. Ikilenjiden näme? Ajygyp öler diýipdir. Gaty açlyk bilen. Üçlenjiden gaty suwsuz öler, suwsuz ölüp öler diýýär. Şeýle bir suwsar, derýalaň suwuny berseň ganmaz diýipdir diýýär. Şeýle bir ýagdaýda diýipdir. Gabra jaýlanjak, gabyrda şoňa awal gabyr daraljak, gapyrgalar bir-birine girjek diýipdir, Hudaý saklasyn. Ikilenjiden, gabry lawurdap duran ot boljak. Üçlenjiden, şotada bir ýylan şoňa musallat ediljek, şol binamaz geçen adama, ki gözleri otdan, dyrnaklary demirden, ulakanlygy diýipdir, bir aýlyk ýol diýýär. Sesi näme, ýyldyrym ýalak diýýär. Sesi ýyldyrym ýalak diýipdir. Osam şo ýylan kepläp, Rabbym Alla meni saňa musallat etdi, ertir namaz daň atdymy, ta gün dogýança çakyp durýar diýýär. Öýlän wagty ta ikindine çenli. Ikindin ta agşama. Sen ikindini terk etdiň şeýle. Agşam terk etdiň şeýle. Ýatdyňda ta daňa çenli wagty barda. Şu polum zor çakyp durýar diýýär. Allah gorysyn otada näme azap bolmaz. Hudaý Taala Erhamur Rahimin diýýär. Hudaýyň gahry gazaby da gaty güýçlüdir. Otam gabyrdan turan wagtynda diýýär. Hawa. Awwala diýýär hesap gatylyk bilen alynýar diýýär şol adamdan. Ikilenjiden diýýär Allah Taala gahry gazaby şol adama boljak. Üçlenjiden dogry jähenneme oklanjak diýipdir. We ýene bir hadysda gelipdir, şoň maglaýyna diýip üç setir ýazgyl diýýär. Bir namaz sünden geçýän adama, Eý Allaň hakyny zaýa eden! Bir ýazgy. Ikilenji, Eý Allanyň gazabyna mahsus! Sen diňe Allaň gazabyndan üçin ýazylan diýen ýalak. Üçlenjiden, Hemçinaniki, sen dünýede Allataň hakyky namaz bolsun, şony zaýa etdiň, bu dünýede sen Allataň külli rahmatyndan sen namyt bolmaly diýipdir. Namaz. Oňa aýtjak bolýanym musulman doganlarym bir biraz binamaz bolup bol alham okysyn, kulhuwalla okysyn, sadaka bersin, zikr etsin bulaň hiç haýsynyň sogaby ýok. Hetmi namaz okamak gerek.